Hemmäňize salam. Sapamyzda basış barada durup geçer. Basış näme? Maddalarda basış we soňluklarda, gazlarda basış. Şolar boýunça gysgaça düşünje beririz. Käbir zatlar biz gündelik durmuşda bilýäs ýöne. Şoňa sorag beremiz o. Ýagny fizika tapagyna gelýänçä aslında biz köp zaty gündelik durmuşda görýäs. Mysal üçin çekiç diýeli. Çekicin şu taraplayın hereket ettirenmizde buranmyza güç bilen ýagny takta girýär. Egerde şeýle ýagdaýda bolsa näme üçin? En güç sarp edenmizde çüýü takta urup bilemdi. Ýagny şu ikisiniň arasyndaky tapawut, ýagny basyşyň tapawut netijesinde ýagny çep tarapdaky basyş köp bolýar, sak tarapdaky az bolýar. Ýagny muny diňe basyş bilen düşündirse bolar. Häzir muňa ýene dolanyp gelir. Häzirlikçe basyşyň formulasyny üstüne durup geçelim. Ýagny basyş formulasy gysgaça güç bölmek meýdan. 90 gradus güç diýdiğim näme? Ýagny perpendikulyar güç diýilýär. Ýagny aýdaly şu biziň agajymyz bolsun, şoňa güç sarp edilýän bolsa, ýagny şoňa 90 gradusdan sarp edilýän güýje diýilýär. Şu aýdak güýjümiz bölmek meýdan. Bularyň ölçek birlikleri barda durup geçsek, güýjünki Newton, meýdanyňky metr kvadrat. Gysgaça Newton bölmek metr kvadrat basyş aňladýar. Ýagny bu da Pascal. Onda näme eken? 1 Pascalymyz teňdir 1 Newton bölmek metr kvadraty deň. Ondan belläp goýun. Bu biziň basyşymyzyň ölçek birligi. Ne? Ýa-ni çüýli çekişli waka dolanyp gelelim. Aslında näme bolup geçer? Ýagny basyş näme üçin birinçide uly sebäbine çüýüň ýeti uç tarapynyň meýdany kiçi. Çüýüň kütük tarapynyň meýdany uly. Aýdal biz ikisinden bir adam eli bilen uraýan bolsa çekici, şol bir adam takminan şol bir güç sarp eder. Men şu taýda size düşündirip geçeýin. Şunun meýdany kiçi, aýdal şu nokat bolsa, şonu biraz ulatsak, şu çüýüň ucu mikroskopda aýdal ulatsak şeýle bir togalak görnüşdedir. Munyň meýdany pi r kvadrat bilen pi r kvadrat, ýagny pi köpeltmek r-de radius. Şoňla hesaplanýar. Ama munyň kütük tarapy şeýle ulurak. Eýär munyň meýdany pi r kvadrat. Şu taýdan hem belli, şuň meýdany uly, munyň meýdany gaty kiçi. Aýdal munyň meýdany 1 bolsa, munyň meýdany baryp bir 20 ýa-da 50. İkisiniň hem güýçleri deň bolsa, aýdal munyň güýçi 10 Newton bolsun, munyň 10 Newton bolsun. Indi biz ýanky görkezen formulamyz boýunça etip görelim. Şonu ýagny basyş biziň näme diýdik? Formulasy güýç bölmek meýdan. Güýjümiz 10 Newton. Meýdanymyz birinçide 1. Bunu diýmek basyşymyz 10 bolar. Bärde diýdi şoňa güýjümiz 10, meýdanymyz 50. 10 50'e bölsek, ýagny ne olur? Gysgalar 1 5'e bölsek, ne olur tiň? 10'dan 2. Ýagny 10 0.10'dan 2'den epesil uly. Diýmek onu biziň birinji suratdaky basyşymyz, ýagny P bilen belläsek, şu uludur. İkinji suratdaky basyşymyzdan. Gysgaça indi sizin gözüňize köp zat gelenler gözüňize getirem bolmagyňyz mümkin. Meselem, kuchnyada aýdaly gögönüm miýe dogranlygy ýaly et keseningizde näme üçin bıçagyň ýeti uju bilen kesýän sebäbi kütük ujunyň meýdany uly, ýeti ujunyň meýdany kiçi. Diýmek näçe meýdany kiçi bolsa, näme bolýan eken? Basyş uly bolýar. Men beýleki suratlara geçeýin. Suwuk we gaz maddalarda basyş nähili? Şoňa nähil garaýaňyz. Onda da şol bir formula, ýöne şu formuladan bir zat çykarmaly bolýar. Häzir men size görkezjek. Suwuk maddalarda durup geçelim. Aýdal gabymyzda suwukluk bar. Şunun şu taýdaky düýbüne suw tarapyndan, şu görýän suwuňyz tarapyndan edilýän basyş näçe bolar?
Bizim umum adat formulamız ýagny P basış. P harfi bilen bellenýär diýdik. Ýagny bu ingliz dilinde pressure diýilýär. Deňdir force. F ham güç. Bölmek area. Ýagny A da meýdan diýip aldyk. Indi fizikada ýadyňyzda bolsa men Newtonyň kanunaryny düşündirip geçende ýagny güç, massa köpeltmek tizlenme diýdik. Başgaça şu taýda güç ýagny mass acceleration diýip berdim men. A harfi tizlenme. Şoň ýerine şu F'iň ýerine şunu goýduk. Bölmek meýdan. Ve ýene de bir fizikadan bir formulany bilýäňiz ýagny D dykydlyk, density diýilýär. Massa paýlanan gowrum dykydlygyň formulasy. Indi şu taýda massamyz dykydlyk köpeltilen gowrum bolar. Şonuň üçin şu taýdaky massaň ýerine dykydlyk köpeltilen gowrum goýduk. Köpeltilenem A'nyň ýerine de G goýduk. Näme üçin? A'nyň ýerine A tizlenme, G gravitasiýa tizlenmesi. Sebäbine şunun suwuň aýdaly şu taýda güýje massa köpeltilen gravitasiýa ýagny suwuň agyrlygy şoňa täsir edýär. Başga hiç bir güýç ýok. Elimiz bilen suw itemiz ok, zat edemiz ok. Şoň üçin şu taýda A'nyň ýerine G, başdan G diýip almalyk. Dowam edýäs. Aşagynda meýdan. Soňra şu görýän adyňyz beýiklik diýip alsak, aşağı meýdan bolýar. Ýagny şu gabymyz aýdaly. Aslında 3 ölçegirräk etip çatsak, şeýleräk bolsun gabymyz. Şeýleräk bolsun. Garaz men kan gowşulmadym. Garaz şu aşagyndaky meýdanyny hasaplap soň beýikligini köpeltýäs. Şu gowrumuny tapmak üçin. Şoň üçin şu gowrumyň ýerine biz meýdan köpeltilen beýiklik diýdik şu taýda. Görüşüňiz ýaly. Ve oň ýerine şu gowrumyň ýerine goýduk. Netijede biziň şu A'larymyz gysgarly. Netijede biziň basışymyz, ýagny dykydlyk köpeltilen beýiklik köpeltilenem gravitasiýa tizlenmesi. Şolara deň boldy. Ýagny bärde P harfi basış diýmek. F güç. Ölçegirliklerini ýanyna görkezdim. Bularym özüňize belläp alyň. Dykydlyk. Indi gysga çaýsak, suwuklugyň basışy formulasyny belläp alyň. Näme ekeni? P ýagny pressure bolsa, suwukluk deňdir beýiklik ýagny h bilen bellenýär. Köpeltilen dykydlyk, köpeltilenem gravitasiýa tizlenmesi. Indi şeýle bir sorag ýüze çykýar. Şu formulany bilmesegem suwuň düýbünde, aýdaly şu düýbündäki şu taýdaky basış, şu taýdaky basışdan beýikdir. Ony men size has ýönükde usuldan düşündireýin. Suwuň molekularyny siz has ululdup gözüňize getiriň. Suwuň molekulary şeýle bolsa, ýa-da men şu taýda çyzaýyn. Suwuň molekulary şeýle. Molekula görnüşinde diýip gözüňize getireliň şunu. Ýagny şu nokatda has köp üstünde köp molekula bar. Diýmek şu has köp basylýar. Şu nokatda muň üstünde az molekula bar. Bu nokatda has az bar. Ýagny adat özüňizden bilýän suwuň näçe çuňlugy gitdikçe üstünden basış köpelýär. Aslında bilýän zatlarymyz ýöne fizikanyň dilinde muny formulalar bilen aňlatmak biraz kyn bolmagy mümkin. Garaz ýagny h diýip belläsek, onda suwuklugyň basışy h-a bagly, ýagny beýikligi. Gazlarda da edil şoňaly, şu suwukluk ýerine gaz diýip ýazyp bilersiňiz. Olaryň formulasy edil şoňaly, ýagny h köpeltmek, dykydlyk köpeltmek, gravitasiýa tizlenmesi. Indi videoň soňunda bir soragym bar. Daglarda aýdaly şu taýda dağ bar diýeli. Dagyň beýikligi 3000 metr bolsun. 3000 metr.
Indi şunun ýokarsyndaky howanyň basyşy köpmi ýa-da şu taýda howanyň basyşy köp? İkisinde de kızlyk deň diýip alsak, haýsynda howanyň basyşy köp? Ýagny kysgaça aýtsak biz ýokary gitdigimizçe, ýagny 50 gatly bina diýsek, 50-nji gata gitsek basyşy köpelýärmi ýa azalýarmy? Kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Videomuzy paýlaşmagy ýatdan çykarmaň. Indiki sapaklarda görüşýänçek hoşça bolun.